Навеки великий Рус! Да здравствуй созданный волей народа, единый могучий Советский Союз! Единый могучий Советский Союз! Славься, Отечество нашей свободы! Дружбы народу надежный оплот! Знамя советское, знамя народное, Путь от победы к победе ведет, Подвиг нас ведет. Hany bes etle, oka oglum. Bismillah-Rahman-Rahym, Kul huallahu ahadun, Allahus semedü, lem ýeled, lem ýuled, we lem ýekuhu kufuwen ahadun. Bismillah-Rahman-Rahym, Kul huallahu ahadun, Allahus semedü, lem ýeled, we lem ýuled, we lem ýekuhu kufuwen ahadun. Bismillah-Rahman-Rahym, Kul huallahu ahadun, Allahus semedü, lem ýeled, we lem ýuled, we lem ýekuhu kufuwen ahadun. Subhana rabbika rabbil izzati amma ýasifun, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Bilýäňmi orusça kepderä näme diýilýänini? Ýok, bilemok. Golup. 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 Ana kepderiňi göreýin-le. Ýok, berjek däl. Göreýin-le kepderiňi. Söylüyorsun, berjek däl. Ýok, berme. Göreýin-le kepderiňi. Ýok, berjek däl. Göreýin-le. Berjek däl. Göreýin-le kepderiňi. Göreýin-le. Göreýin-le diýerin men saňa. Hany uruşmasaňyz-la. Özi araý, kepderisini berenok. Be. Nazar. Nazar. Dur diýen Nazar. Nazar. Waý. Dur diýen men saňa Nazar. Nazar. Nazar dursana. Nazar dur diýen. Men saňa bir zat aýtjak. Nazar. Waý. Nazar, ogluň. Nazar, ogluň. Ogluň ýok. Dur diýen. Men günäkär däl. Ogluň ýok. Ogluň ýok, Nazar, ogluň ýok, ogluň ýok. Men günäkär däl. Ogluň ýok. Möjekler ony Nazar, oduna gidende möjekler ony gören wa. Möjekler, möjekler Nazar! otaga. Myhmanymyzam-a gaýdyp barýar. Näme günä bar? Ondan habarda öz aýalyň damagyny çal. Häý! Obadadyryn öýdýämiň? Dagda hemme sözleň ýaňlanyp durandyr. Çaga dünýä inende näme üçin aglaýanyny bilýämiň sen? Açlykdan aglaýan bolaýmasa? Köneleň aýtmagyna görä, ýaňy bolan çaga bu dünýede çekjek ejirlerini öňünden aňyp aglaýamyşlar. Diňe ene süýdi köşeşdiräýmese. Hä, näme diýseňem açlygyndan aglaýandyr. Daýy, gorkýan, daýy, Daýy, gorkýan, daýy, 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 gorkýan, daýy. Daýy, daýy, gorkýan. Daýy, gorkýan. Daýy, daýy, Okumyş, gideli. Kakam çagyrýar. Ýogsa-da, çaga dünýä inende näme üçin aglaýanyny bilýäňmi? Ýok, bilemok. Ol açlykdan aglaýar. Düşündiňmi? Düşündim. Malades. Uçeniýe Tibet, ne uçeniýe Tuma diýýänleri-dä. Näme, näme? Uçeniýe Tibet, ne uçeniýe Tuma. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebârekellezî biyedihil mulku ve huve alâ kulli şeyin kadir. ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت Bulary mala salşaly diýenler. Может, Belki люди de были mamla. правы, предлагая обменять их на скот. Hany aýt. Bu ýatan näme? Скажи, что это? Gubur. Могила? Gubur. Bu seň ataň gubury. Тут лежит твой дед. Muň elini aýagyndan Ему устроили засаду, üstündenem связали daşlar и daşlar. бросили в эту промоину. И забросали камнями, живого. Haçanda tapamyzda göýek seňkleriň Когда мы нашли это место, то на камнях сидели зеленые мухи. Al. Atamyň ganyny ýeterlik aldyň ahyry. Но ты отомстил сполна. Seret. Beýläk seret. Смотри, Öň nähili ýaşapdyrlar. как жили раньше. Indi bolsa beýläk seret. Indi nähili ýaşaýarlar. И как живем теперь. Men bir zada düşünemok. Меня поражает Näme üçin одно. adamlar öz namys arlaryny Почему люди так bыстро забывают зло? Näme üçin? Göwnüme bolmasa bütün geçmişiniň ýagly Мне omaçyny кажется, что в благополучной жизни они проглатывают и свою историю вместе с жирным куском мяса. Bu ýatan harabaçylygam däl. Так что это не могила Guburam däl. и не развалины. Bu ýatan biziň namys arymyz. Это наш позор, Guma gömülip ýatan namys позор arymyz. всего рода. Şoňa düş. Kaka, sen adamyň agyny alýaň ahyryn. Ты же отнимаешь у человека разум. Näme seň ýigitleň agyny almadylarmy? Что, Ýaga peňdir у наших воинов не отнимали разум? Ýamazlaňy sürmedilermi? Или не обесчещивали девушек? Или не угоняли скот? Не знаю. Не знаю. Может быть, есть другой способ. Не знаю. Я им отвечаю тем же. Я буду мстить. Olary düýä mindirip kowup goýberiň. Goý olaň hossarlary bizde Отгоните ar их в galmajagyny степь. bilsinler. Пусть их родичи знают, что стоит вражда с нами. Eý Alla! Biziň dilimizi, ganymyzy däp-dessurymyza. Да придаст Аллах нам силы, чтобы мы могли уничтожать своих врагов, Dinimize kast дабы edýän сохранить duşmanlary ýok et. свой язык, свою кровь, свои обычаи и веру. Аминь. Beýläk kowarsyň. Düşdüňmi? O taraba kow. Gidiber. Haýwan. Тойли, отбери себе несколько джигитов и завтра же поведешь их в набег. С тобой пойдет и Давлет. Мои предки так жили, я так живу. Ты, мой сын, значит и ты будешь жить так же. Все. Han döwlet çember gulagymyzyň pozuny açaly. Hany bakaly. Ýör bakaly. Toýly han bärik gel. Hawa. Hemme zadyň taýynmy? Ты все приготовил? Да. Sen maňa gulak as. Oba giriji bolmagyn. В аулы не суйся. Bor agam. Хорошо. Mal sürersiň. Угоняй скот. Хорошо. Şuňa bir göz gulak bol. Ты присмотри за ним. Sary öwrülen barmaklar. Струны изнежили его руки. Gylyjyň sapyna ejiz geler. Şeýtan allawy. Чертов инструмент. Biderek zada gulak gabardyp oturmaň-da. Нечего ждать до утра. Häzir ugraň. Седлайте коней, выступайте сейчас же. Çekiň, gowşak çekipdiň. Bekiräk çek. Seresap bolgun. Çaknyşmajak bol. Bolýa agam. Избегай стычки. Будь спокоен. Ertir säherde garaşaryn. Ждем вас Alla к ýar утру. berip baryň. Да сохранит вас Аллах. Одек, что это? Вчерашние пленные. А почему они здесь? Верблюды наши, вот они и приближаются к аулу. Отгоните их в степь. Çapyberin! Dynamite! Tapın! Haýwa! Agşamky ýesirler gowulygyň alamaty-a däl. Ödek. Adamlar oglunyň gözlegine çykaýsak diýýärler. Ночной караван – плохая примета. Ödek, люди хотят отправиться на поиски наших ребят. Как ты на это смотришь? Sen adamlara aýt. Şo gidenleň arasynda meňem oglum bar. Объясни людям, Gitmeli bolsa что özüm среди aýt. них и мой сын. Когда надо будет искать, я сам скажу. Ödek. Salowmaleýkim. Aleýkum. Ullakan ýigitler barlap otur. Hany, hany, görelim. Hany, gerek. Ha. Çykyň bärik! Baryň olary kowuň güm ediň, gözüm görmesin! Кто-нибудь, отгоните их. Ýok ediň! Я не могу больше слышать эти стоны. Näme yzyňyza gaýdyp gelýäňiz? Dolanyň yzyňyza! Ödek beýläk, beýläk! Hana! Oglum. Oý balam. Oglum. Balam. Balam jigerim. Balam. Balam. Balam jigerim. Balam. Hiç başa Balam. Balam. Şam çyragym söndüle. Çar tarapa at çapyň! Gözläň! Скачите во все стороны, ищите. Vay men nädini, arkadagym gitdile. Vay, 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 vay. Arwah. Sen meni yzarlaýaňmy? Дьявол, ты преследуешь меня.